Bayramçılık konsertine ýaýwanlandyrylan aýdym sazy çykyşlar, joşgulu tantlar, edebi çeper kompozisiýa sazyşly ötüş ýoluna düşen ýurdumyzda ähli ugurlar bilen bir hatarda medeni ulgumda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryň ösdürilýäniniň nowatdaky beýanyna urly. Häzirki döwürde ýurdumyzda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy, milli medeniýetiň osunugyň ösdürilmegi we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny eşeňleşdirmek bilen baglanşyk meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Bu bolsa sunugat usatlarynyň kemillik derejesiniň ýokurlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Medeniýet we sunugat ugrugy boýunça halkara hyzmatdaşlygyny eşeňleşdirmegi ýurdumyzda sunugat diplomatiýasynyň ösüşiň täze derejesine çykýanyny görkezýär. Döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşgünde konsert bilen çykyş eden mehmanlar türkmen topragyna naky mehmansuýerlik we çykyşlaryň ýokary gurumçylyk derejesiniň öpçüni edilenligi üçin hormatly prezidentimiz hemem gahrman arkadamyza hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede dogunlyk ýurduň sunugat usatlary sadyşly ösüş ýoluna düşen Türkmenistanyň ak mermerli paýtagtyna çykyş etmeginiň özleri üçin belent mertebede nyksadylar.